Biri bilen gawatlaşaňyzda salam bermegi unutmaň. Gerek yerine ötünç soramagy başlaryň. Biriniň ýanyndan gaýdaňyzda hükman sawollyk gaýdym. Mydama güler ýüzlü boluň. Birinin kömek soraňyzda haýyş edýän diýmegi başaryň. Öz zatlaňyzy dostlaryňyz bilen paýlaşmagy öwreniň. Tebigatymyzy gorap saklaly. Biri gurlap durka sözüni bölmäň. Naharit durkaňyz gürlemäň. Bir ýere gireňizde kapyny kakyp gireň. Goňşularyňyz bilen gowga atnaşyň. Olary bir rahat etmäň. Özümizden ullara hormat goýmaly. Özümizden kiçileri söýmeli.